Şonda biraz yok ýerde ekende. Ýaman Sesle gitme. Hastasa. Elektron welosipedlerimizden biri. Assalamu alaykum dostlar. Bir sany welosipedimiz Köýtendaga gidip barýar. Köýtendagyň Kalmyraski diýen obasyna 2026 26-njy awgustda Alla ýara nesip etsin, barybam işe görkezeris. Alaykum dostlar, Köýtendaga bir klientimiziň öýüne geldik. Akmolla obasynda ýaşaýar eken. Bizden bir sany elektron welosiped aldy. Häzir sizlere işledip görkezişini, nädip sürüşini zatlaryny düşündirip geçýäs. Welosipedlerimizi hemmäňiz bilýänsiňiz dostlar. Elektron welosipedlerimizden biri. Munuň häzir nähili işledilişini, zarýady nähili goýulyşyny wideosyny alyp sizlere görkezýäs. Pedal oýnatmak gerekmismi? Şonda biraz yok ýerde ekende. Ýaman Sesle gitme. Hastasa. Aha rul dogrulan dogrulan. Yani şu zarýady Alyp duran. Wow. Bu näme etdi bize? Bu welosipede çatylýan ýeri. Ha. Bulam zarýadnik. Men ýaňky çykylan ýer bilen bir alayım. Yani.